Salam gadyrly dinleýijiler, sagamanmysyňyz? Biz size özüniň döreden dogrulyk ýoluna düşünmeňizi, düşünüp kabul edip Hudaý bilen baky parahatçylykda bolmaňyzy isleýän bir baryň adyndan bugünkü dogrulyk ýoly gepleşigimize ýene bir gezek hoş geldiňiz diýäris. Ýadyňyza düşse biz siziň bilen Yakup bilen Esaw barada öwrenipdik geçen gepleşiklerimize. Bizim gepleşigimiziň ady dogrulyk ýol diýip atlandyrmanyň sebäbini bu gezek ýene bir gezek ýatlatmak isleýärin. Çünki bizim gepleşiklerimizde täzeden görýän illeşlerimizde näme üçin bizim gepleşiklerimiz dogrulyk ýol diýip atlandyrylanyna belki soraglar çykanlar. Şonuň üçin gelin häzir şol gepleşigimiziň ady näme üçin dogrulyk ýol diýip at berenligimizi düşündirip geçelim. Dogrulyk ýoly diýmek bu Hudaýyň adamzat üçin yaradan ýoly hakynda. Ýagny başlangyçdan başlap Tövratdan aýan edýän hakykat ýoly baradaky gürümlerden ibaratdygy üçin biz gepleşigimizde dogrulyk ýol diýip at berdik. Bizim iman getiren Hudaýymyz ajaýyp merhemetli, gudraty güýçli Hudaýdyr. Ol adamzat üçin ähli gerek bolan zatlaryň ählisini berja etdi. Ol bizim ýaşamamyz üçin bütün dünýäni yaradyp bu ýer ýüzünde bizi yaratmak bilen çäklenmän özü bilen ruhy gatnaşykda bolup bilmemiz üçin hem özü bize dogrulyk ýoluna ýasady. Gyzykly tarapy Hudaý baştan başlap, hatta Adam atany yaradan gününden başlap adamzat bilen gatnaşyk edipdi. Bilşiňiz ýaly Adam atada bu gatnaşyk Adam atanyň boyun bolmazygy bilen bu gatnaşyk bozulupdy. Emma Hudaý ýene de ynanlar boldy. Adam ata şol gatnaşygy bolup boyun bolman Hudaýdan gaçyp gidende hem Hudaý onu gözläp ýene de tapdy we özü bilen gatnaşyk etmek üçin dogrulyk ýoluny Adam ataga aýan edip başlady. Adam atadan başlap peýgamberler üstünden Hudaýyň saýlan adamlarynyň üstünden Hudaý öz şol dogrulyk ýoluny, iman ýoluny, adamzadyň özüne gaýdyp gelip biljek ýoluny aýan edip geldi. Şol ýol hakynda, şol ajaýyp dogrulyk ýoly hakynda biz Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan öwrenýänligimiz üçin biz gepleşiklerimiziň adyny dogrulyk ýoly diýip at berdik. Gadyrdan illeşim. Men umid edýän, sen Hudaýyň seniň üçin döreden bu bereketli dogrulyk ýoluna şu gepleşiklerimiz arkaly düşünersiň diýip umid edýäs. Gelin inni bolda şu wagt biz Tövraty öwrenmek taryhymyzy dowam etdirelim we ýene de ýygyny öwrenmäge başlalyň. Geçen gepleşigimizde biz siziň bilen Yakup bilen Esaw barada, ýagny Ishak bolsa Ibrahimyň ogly, Ishakyň ogullary bolsa Yakup we Esaw. Olaryň arasynda bolup geçen zatlar barada biz siziň bilen geçen gepleşigimizde öwrenip geçdik. Köplenç türkmenlerde iň kiçijik çağa nowaharlyk hakyny, ýagny ähli gerek bolan mirasy kiçijik çağa berilýär. Köp ýagdaýlarda köne ähitde esasan birinji doglan çağa birinjilik hakyny alyp nowaharlyk hakyny alýardy. Şonuň üçin Esaw hem nowaharlyk hakyna eýe bolupdy. Emma Esaw geçen gepleşigimde öwrenişimiz ýaly nowaharlyk haky barada we kakasynyň ona berjek patalary barada. Iň esasynam Hudaýyň wadalary barada. Ýagny ýadyňyza düşse Ibrahima edilen wada. Ibrahimyň ogly Ishaka edilen wada. We Ishakyň nesilleri bilen dowam etjek şol Hudaýyň dünýäge getirjek halaskäriň gelmeli nesli baradaky wadalary Esaw alada da etmedi, olar barada pikirlenmedi hem. Bu sebäpden eýem dowulmanka Hudaý nämeleriň bolup geçeceğini bilýärdi. Ýagny Hudaýyň wadalary, Hudaýyň dünýä halaskär getirjek we bütün milletleri, ähli milletleri ýer ýüzünde bereketlejek wadasy Esaw bilen Yakup bilen dowam etjegini biz geçen gepleşigimizde öwrendik. Eýem Rebeka Hudaý öňünden aýdypdy. Bu sebäpden hem Esaw şol nowaharlyk hakyny, şol wadalary bir tabak aşa satdy diýip mukaddes ýazgyda biz geçen gepleşigimizde öwrendik. Hawa Yakup
mümkinçilikten peýdalanıp mekirlik etdi. Emma Esaw özünün nowaharlygyň aladasyny etmänligi üçin, Hudaýyň padşahlygy baradaky zatlaryň aladasyny etmänligi üçin öz nowaharlyk hakyny bir tabak aşa satdy. Bunun netijesinde ol pikir etmedi, näme bolarka? Ay men üçin näme diýdi? Nowaharlyk haky näme? Maňa işsa. Garnym doýsa bolanyny idi. Emma soňundan bolup geçjek zatlary pikir etmedi. Ve şol bir tabak aşa satmagy bilen ol Hudaýyň wadalarynyň hem daşyna galdy. Hatta kakasynyň ona berjek patasyny hem alyp bilmedi. Gelin bugün şol tarih hakynda biz öwrenmemizi dowam etdirelim. Nädip Ýakubyň Esawa berilmeli patany alyşy hakynda tarihi öwrenip geçelim. Biz hemişe aýdyşymyz ýaly biziň gurung edýän tarihimiz ýa-da biziň gurung edýän gurunglarymyzyň hemmesi Hudaýyň ýazgylaryna esaslanan. Kimdir biriniň nirede aýdyp geçen zadyna däl. Hakykatdan Hudaýyň aýan eden, Hudaýyň bize ýetiren Tövrat ýazgysyndan biz öwrenip size bu tarihi gurrun berýäs. Şu tarihi gelin näme bolup geçenligini Tövratdan okap geçelim. Tövratyň birinji kitaby gelip çıkış kitabynyň 27-nji babyna şeýle diýär. Ishak ogullarına pata berýär. Ishak garrap gözden galypdy. Ol öz ulu oglu Esawy ýanyna çagyryp oňa "Oglum" diýdi. Esaw "Näme kaka?" diýdi. Ishak "Men indi garradym, haçan öljegim belli däl. Indi sen aw enjamlaryňa sagdakdyr, ýaýyňy alla meýdana gidip maňa aw awlak getir. Ondan meniň halaýan tagamly naharymy bişirip ber. Ýeňinne ölmedimden öň saňa pata bererim" diýdi. Ishakyň oglu Esawa aýdan sözlerini Rebeka dinläp durdy. Esaw meýdana awa gidenne Rebeka oglu Ýakuba şeýle diýdi. "Kakaň doganyň Esawa, aw awlak gelle ondan meniň halaýan tagamly naharymy bişirip ber. Men ondan ýeňinne ölmedimden öň Rebbiň huzuruna saňa pata bereýin" diýdi. Diýenini eşitdim. "Indi maňa kulak assa, meniň tawşyrygymy ýerine ýetirgin oglum. Gitde sürüden 2 sany semiz oglak getir. Men olardan kakaň halaýan tagamly naharyny bişireýin. Sen onu kakaňa imäge eltip berersiň. Ol bolsa ölmedinden öň saňa pata berer." Yakup ejesine şeýle jogap berdi. "Doganym Esaw tüýlek adam. Meniň derim bolsa tekiz. Eger kakam meni ellek göräýse, onda ol meni özüne allaýanlygyny biler. Men pata almaň deregine gargyşa galaryn." Ejesi Yakuba "Şol gargyş goý, maňa gelsin oglum" diýdi. "Sen maňa kulak assa, gidip oğlaklary getir" diýdi. Şeýdip Yakup gidip ejesine 2 sany oğlak getirip berdi. Ejesi Ishakyň halaýan tagamly naharyny bişirdi. Soňra Rebeka ulu oglu Esawyň öýdäki gymmatbaha eşiklerini alyp olary kiçi oglu Yakuba giydirdi. Onun ellerini ve boynunyň tüýsüz ýerlerini oğlak derisi bilen örtdi. Soňra Rebeka bişiren tagamly naharyny öz bişiren nany bilen bile oglu Yakubyň eline tutturdy. Yakup kakasynyň ýanyna gelip "Kaka" diýdi. Ishak "Hawa, sen kim? Oglummy?" diýdi. Yakup kakasyna "Men nowahar ogluň Esawdyryn. Men seniň aýdyşyň ýaly edenlerin. Indi dik oturda getiren aw etimden iýip maňa pata beräý" diýdi. Ishak oglundan "Awy nädip beýle çal tapyp bildiň?" diýip sorady. Yakup "Seniň Hudaýyň Reb maňa tapmaga kömek etdi" diýip jogap berdi. Ishak Yakuba "Golaýragyma süýş, oglum. Seni ellek göreýin. Seniň hakykatdan da oglum Esawdyňy ýa-da dälliňi bir bileýin" diýdi. Yakubyň elleri edil Esawyň kyýaly tüýlek bolansoň, Ishak onu tanaman, oňa pata berdi. Soňra Ishak ondan "Sen hakykatdan da meniň oglum Esawmy?" diýip sorady. Yakup "Hawa, men şol" diýip jogap berdi. Ishak oňa "Oglum, aw etini getir. Ýeňinne saňa pata bereýin" diýdi. Yakup nahary onuň öňüne goýdy. Ishak iýdi. Yakup şerap hem getirdi. Ishak içdi. Ishak Yakuba "Gel oglum, meni ogşa" diýdi. Yakup kakasynyň alkymyna baryp onu ogşady. Ishak onuň geyimleriniň iyisini aldy we oňa pata berdi.
ine oğlumun bu iyisi. Rabbin bereket beren meydanının iyisi yalıdır. Hudaý sana göğün çyğyndan mes toprakly yerden bol galla hem şerap bersin. Halklar sana hizmet etsin. İň uluslar sana boyun eýsinler. Baş tutan bol sen öz doganlaňa. Doganlaň sana boyun eýsinler. Seni näletlensin. Seni yalkansın. Ishak Yakuba pata berip, Yakup kakasının yanından çıkan desine doğanı Esav avdan gaydık geldi. Görüşümüz yalı Yakup ve ecesi Rebeka näme ettiler? Olar oğlu Esav'a kakasının pata vermegini islemediler. Elbette olar Hudaýyň etçek işlerine garaşman ýagdaý öz ellerine almak istedi. Ve şu ýagdaýda mekirlik ve ağırlık ulanmalı boldular. Olar näme etdi? Esav'a kakasy in gowy görýän naharından maňa bişirik gel, gitti awlap gel diýip aýdandy we men sana pata berjek diýenini ejesi eşidip ejesi bir plan ýasaýar. Ve şoňa laýyklykda ogluna näme diýe? Sen gitte oglak getir, men kakan gowy görýän naharyny bişirip bereýin. Şeýdip bular ağlap kakasynyň ýanyna baryp men Esaw diýip Yakup näme etdi? Ishak'tan beriljek patalary kabul etdi. Elbette Hudaý öňünden aýdypdy. Şol beriljek pata wadalar Yakup bilen dowam eder. Emma Hudaýyň magsadyna laýyk, Hudaýyň etçek işlerine laýyklykda olar garaşyp Hudaý nämese şol bolar diýip etdilermi? Ýok. Olar ýagdaý öz ellerine aldylar we şonuň netijesinde patany kabul etdiler. Emma hatta Yakup we Rebekaň eden günäsi ýa-da eden nä dogrulygy, aldawy Hudaýyň magsadyna ziýan ýetirýän hiç kaçan. Hudaýyň magsadyny, Hudaýyň wadalaryny hiç bir zat aradan aýryp bilmeýär. Hatta şol mekirlik ýol bilen şol ýagdaý emele gelse de Hudaý özüň etmeli işini hükman berja eder. Hatta Yakup günä edip Hudaýyň öňünde nä dogrulyk etse de Hudaýyň anamlarlygy hiç kaçan üýtgemeýär. Ýazgylarda şeýle sözler bar. Ýewreýlere hatta 10-njy bab, gelin okap geçelim. Ýewreýlere hat 10-njy bab 23-nji aýatda şeýle diýär. Çünkü wadany beren Hudaý anamlardyr. Seredin adamzadyň edýän günäleri ýa-da nä dogrulyklary Hudaýyň tutan maksadyny hiç kaçan üýtgedip bilmeýär. Biziň kemçiliklerimizden, biziň etjek nä dogrulyklarimizdan Hudaýyň maksadyna, Hudaýyň planyna hiç kaçan täsir edip bilmeýär. Olar aradan aýryp bilmeýär. Çünkü biz inanlar galmasak da Hudaý hemişe hem inanlardyr. Hudaý öz inandarlygy netijesinde, öz merhemeti, rehmi netijesinde şol döreden doğruluk ýoluny dowam ettirdi. Yakup bilen hem şeýle. Hudaý özüniň Ibrahima beren wadasyny, Ishaga beren wadasyny Yakup mekirlik etse de, nä dogrulyk edip şol kakasyndan alınmaly patany alsa da näme etdi? Hudaý dowam ettirdi. We Yakuba şol bereketlemeni Yakup'un üstüne inlerdi. Görüşümüz ýaly yine bir yerde Selaniklere hatta 5-nji bab 24-nji aýatda hem Hudaýyň inanarlygy hakynda ayetler şeýle diýer. Gelin onu okap geçelim. Selanikler 5-nji bab 24-nji aýat. Sizi çağıran Hudaý inanardyr. Ol muny başarar diye. Seredin bizi çağıryan Hudaý, Yakup'u çağıryan Hudaý, Ibrahim'i atasynyň öýünden çağırıp bereketlen Hudaý inanlardyr diye Hudaýyň sözü. Şonuň üçin Hudaýyň dogruluk ýolu hem, Hudaýyň merhemet ýolu hem hiç kaçan adam ölçegine ýa-da adama bagly däldir. Köp adamlar pikir edýär, Hudaýyň sözü ýok bolup gitdi ýa-da Hudaýyň wadalaryny adamlar üýtgetdi, özleriçe düşünürdiler, özleriçe hereket ettiler diýip düşünýärler. Emma adamların edýän hereketleri,
adamlar düýbünden başga tarafa gitseler de Hudaýyň ynanarlygy hiç haçan üýtgemeýär. Çünki ol Hudaý, ol biziň ýaly de. Ol biziň ýardamymyza da, biziň ýagdaýymyza da bagly däl. Hudaý özüniň baştan aýan eden maksadyny soňuna çelli hemişe de yerine ýetirýändir. Şonuň üçin meni begendirýän zat Hudaýyň häsiýetleri. Men kemçilik edip, käwagt Hudaýyň ynamyny ödemeýänimde de Hudaýyň ynanarlygy aradan aýrylmaýar. Ve Hudaýyň gelecekte adamlaryň durmuşyna etjek zatlary meniň durmuşuma ýa-da meniň ýagdaýyma bagly däl. Bütün ähli zatlaryň eýesi Hudaýyň özü. Şeýle Hudaýy tanamak bu şatlandyrjy we kalbymyza biziň rahatlyk berýär. Ve haçanla şol ynamlar Hudaýa ynam bildirip bil baglanmyza biz öňe hereket edip bilýäs. Ve Hudaýyň şol wada eden ajaýyp mekanyna, ajaýyp bereketlerine yetip bilýäs. Şonuň üçin Hudaýyň häsiýetini öwrenmek mukaddes ýazylardan gaty wajypdyr. Elbetde Ýakup ejesi ýagdaý öz eline alyp özleriçe şol Hudaýyň işine ýardam etjek boldular. Emma günah etdiler. Bu bilen Hudaýyň wadalary üýtgemedi. Inni seretsek Esaw ile näme bolup geçdi? Biz geçen gepleşigimizde aýtdyk, Esaw hatta soňunda diýe ağlap kakasından şol patany aljak boldy. Emma Hudaý şo patany ona berdimi? Ýok. Terediň näme bolup geçe? Esaw arada öwrensek, Esaw diye awdan gaýdyp geldi. Ol hem kakasyna tagamly nahar bişirip getirdi de, kaka, dik oturda getiren aw etimden iýip maňa pata berdiydi. Esaw ona, sen kim diýdi. Ol, men seniň nowahar ogluň Esaw diýip jogap berdi. Ishak tutuş göwresi bilen saňyllap, "Onna seniň öň ýanyndan maňa aw etinden nahar bişirip getiren kimni? Men naharyň baryny iýip ona pata berdime? Ol inni pataly bolar" diýdi. Esaw kakasynyň sözlerini eşidip, dady perýad edip ağlady. Ol kakasyna, "Ey kaka, maňa da pata ber, maňa da" diýip zarynlady. Esaw ona, "Saňa berilmeli patany doganyň aldy. Ol meni aldan ekenliydi." Esaw kakasyna, "Ona Ýakup ady ýöne ýere dakylmandyr, ol meni ikinji gezek aldady. Ol başdan owaharlyk oğulluk hakym aldy. Ine bugün bolsa, ol maňa berilmeli patany aldy" diýdi. Onsoň Esaw, "Sen maňa hiç pata saklamadyňmy?" diýip kakasyna özelenni. Esaw ona, "Men onu saňa başdan etdim. Ähli doganlaryňy ona hyzmatkar edip berdim. Ona nanlar, şerap berdim. Indi men saňa näme bereýin, oglum?" diýdi. Emma Esaw kakasyna, "Kaka, sende bary ýogy ýeke pata barmydy, näme? Maňa da pata berde" diýip içigip ağlady. Kakasy Esaw'a şeýle jogap berdi. "Seret, seniň mesken tutjak ýeriňden gökden çyýg düşmez. Ol mes toprakly ýerden daş bolar. Kılıcına dayanıp ýaşarsın, doganyňa hyzmat edersin. Wagt geler, garşylyk görkezersin. Onuň zulmyndan dinarsın." Kakasından alan patasy üçin Esaw Ýakuby ýigrenýärdi. Ol öz ýanyndan, "Kakamyň ölüm pursaty golaýlap gelýär. Kakamyň ýas güni geçenden soň men Ýakuby öldürerim" diýip oýlanýardy. Ulu oglu Esawyň sözleri Rebeka barıp ýetdi. Serediň näme bolup geçýär? Esaw öz nowaharlyk hakyna kakasyndan alınmaly patany hem ýitirdi. Näme üçin? Sebäp başta Esaw şol beriljek pata hakyna, Hudaýyň wadalary hakyna, özüniň nowaharlyk hakyna näme etdi? Aladalanmady. Ve gerek zatlary, gerek ädimleri ätmedi. Hudaýyň wadasyny, Hudaýyň aýan edýän zatlaryny ret etdi. Eger biz Hudaýyň wadasyny, Hudaýyň bize aýan edýän dogruluk ýoluny ret etsek, gelecekde näme bolarys? Biz hem ret ediler. Esaw näme etdi? Gelip kakasynyň öňünde ağlady. Zaryn dady perýat boldy diýe. Mukaddes ýazylar. Men düşünýän Esawyň ýagdaýyny. Belki siz hem durmuşuňyzda şoň ýaly bolansyňyz. Garaşan dadyňyz durmuşuňyzda size berilmän wagtynda gaty ağır gelýär durmuşuňa.
Emma oylanyp görsek, bizim baştaki eden ätýän ädimlerimiz bizim gelecekteki geleceğimizi keskitleýär. Muňa meňzeşlikde Esa başta äsgermezlik etdi, nowaharlyk hakynan Hudaýyň patasyny hem. Ve soňunda ağlasa da şol bereketlere näme bolup bilmedi, yetip bilmedi. Bugünkü gün hem belki Hudaý size de öz mukaddes ýazgylaryndan dogruluk ýolunu aýan edýändir. İsa Mesih'teki üpçün eden gutuluşunu aýan edýär. Öz merhemetini, rehimini aýan edýär. Bizi bereketlejegini aýan edýär. Bize ýardam etjegini görkezýär. Emma biz näme edýäs? Biz biperwalyk edýäs. Biz Hudaýyň merhemetini, rehimini äsgermezlik edýäs. Eger biz şu gün Hudaýyň merhemetini, Hudaýyň dogruluk ýolunu, Hudaýyň adamzat üçin gutuluş edip, üpçün eden halasgar İsa Mesih'i ret etsek, näme bolar? Esa ýaly wagty gelende biz hem ret edileriz. Şol günne eger biz ağlasak hem, eňresek hem, dady peryad etsek hem, biz şol bereketi kabul edip bilmeriz. Çünkü biz onu ret etdik. Biz onu ret etsek, Hudaý hem bizi wagty gelende ret edýändir. Şonuň üçin biz bugünkü gün bizi dinleýän ýyleşlenme, haçanda siz Hudaýyň sesini, onun ýazgylary esasynda eşidýän bolsaňyz, kalbyňyza Hudaý gepleýän bolsa şu gün, siz onu ret etmeň. Ay Hudaýyň merhemeti, rehimi näme? Men öz ýolumma, häzir meniň öz aladalymma, öz durmuşumma, maňa Hudaýyň sözem gerekdäl, Hudaýyň dogruluk ýolam gerekdäl, şohradyň bärde wagt edýänim maňa gyzyklandyranok diýip pikir edýän bolsaň, onda gowja oýlan. Hudaý hiç haçan biziň bilen oýun edýän näler. Esaw ýaly bizem soňky günne ağlasak, ol peýdasyz bolar. Şonuň üçin bugün haçanda Hudaýyň merhemeti, rehimi biziň öňümizde açykdan açyk duran wagtynda onu kabul edin. Hudaýy gözleň. Hudaý sizi bereketlemek isleýär. Hudaý ähdini Yakup'ta tasdiklady. 28-nji babyň 1-nji babyň 10-nji aýatyndan 22-nji aýatyna çenli şeýle zatlar bolup geçýär. Yakup belki lapy keş bolanlar. Esa onu öldürjek bolýar. Ol öz ýurdundan gaçmaly bolýar. Gidip ýanky ejesiniň daýysy Labanyň öýüne gidip şo taýda öýlenmeli bolýar. Emma ýolda giden wagtynda bir hayran galdyrjy zat bolup geçýär. Ýagny Hudaý özüniň wadasyny Yakuba aýan edýär we tasdiklaýar. Gelin okap göçeliň. Yakup Berşebadan çıkıp Harana tarap gitti. Gün ýaşanna ol bir ýerde düşledi. Ol bir daşy ýasyk edinip şol ýerde ýatdy. Yakup düşünne yerin üstünde ucu asmany etip duran bir merdiwan gördü. Hudaýyň perişteleri şol merdiwan bilen ýokary çıkıp aşak düşüp ýörmüşler. Merdivanyň çür başynda duran Reb şeýle diýär. Ataň Ibrahimyň we Ishagyň Hudaýy Reb mennirin. Şu yatan topragyny men sana we seniň nesline bererin. Seniň neslin yer ýüzüniň çägeleri kimin san sajaksyz bolar. Olar günnogara, günwatara, demirgazyga hemne günorta ýaýrarlar. Yer ýüzüniň ähli halklary senden hemne seniň nesillerinden pata alarlar. Men hemişe seniň bilen biledirin. Sen nirede bolsaňna men seni gowraryn we seni ýene-de şu ýurda gaýtaryp getirerin. Sana beren wadamy yerine ýetirýänçem men seni terk etmerin. Yakup oýanyp hakykatdan da Reb şu ýerde men muny bilmändirin diýdi. Terediň nähili zatlar bolup geçýär. Hudaýyň inandarlygy bilen Hudaý öz wadasyny, Ibrahim'de başlan wadasyny Yakup'ta tasdiklaýar. Haçanla yalan geplep günä bilen ýaşaýan Yakup gaçyk gidip barýan wagtynda Hudaý onu tapyp, Hudaý onuň ýanyna gelip düşünne öz wadasyny tasdiklady. Şol wada Ibrahim'e aýdylan wada, Ishaga aýdylan tasdiklanan wada Yakup'ta hem tasdiklandy. Näme diýe? Men sana we seniň nesline şu ýatan topragyny bererin.
Senin neslin yeryüzünün çägeleri kimin san sajaksız köpeler. Yeryüzünün ähli halkları senden hem senin nesillerinden pata alarlar. Bu nähili pata? Yakub'un neslinden emele gelecek, dünyaya gelecek halasker arkalı näme olar? Bütün milletler qutuluşalar. Bütün milletler pata alarlar. Yakub'a verilen vada öňe maýdyk geçişimiz ýaly halasker Rabbimiz İsa Mesih'te amala açtı. 2000 yıl mundan ozal Hudaý şol wada edilen wadany yerine getirdi. Ýagny özünün döreden doğruluk yolun, hakikatin ve yaşayışın özü olan İsa Mesih'i yeryüzüne iýberdi. İsa Mesih adamzadın günäsini öz üstüne alıp haçta öz canını kurban etti. Kanını bizim için döktü. Ve özüne iman edenlere kutuluşun berilecektigini vaad etti. İsa diňe bir ölmedi. Ol 3-nji gün yine de dirildi. Şonun için ol aýtdy: "Men yol, hakikat ve yaşayıştırın. Hiç kim Hudaýa, ata Hudaýa mensiz barıp bilmez." Şol wada, şol milletlerin bereketlenjegi İsa Mesih'te amala açtı. Bizim Hudaýymyz ajaýyp Hudaý. Rehme merhamete baý Hudaý. Şonun için biz özümüzi günahlarymyzdan halas edip bilmeýän wagtymyzda, Hudaýyň bereketinden daşta wagtymyzda ol bizi öz merhametli, bereketli wagdalaryna çağırdı. Şonun için İsa Mesih bizim için geldi. Ol halaskerdir. Eger ona bugün sen iman etsen, onu kalbyňa çağırsan, Hudaýyň şol baştan wada edip getiren İsa Mesih'tigine inansan, onda Hudaý seni halas eder. Ve Yakub'a wada edişi ýaly ol seni hem bereketler. Ol senin bilen hem bile ýörer. Senin bilen hem ara gatnaşyk saklar. Şonuň üçin gadyrdan iýilleşin. Eger sen bugün kalbyňda özüň günäliňi düşünýän bolsaň, Hudaýyň wadalaryndan daştadygyny bilýän bolsaň, günäň netijesinde, Hudaý bilen ara gatnaşyň ýoklugyny düşünýän bolsaň we İsa Mesih'te şol ara gatnaşyň dikellip bilinýändigine, günälerin bagyşlanyp bilinýändigine we gelecekde baky ýaşaýyşyň sana berilip bilinjegine düşünýän bolsaň we iman etmek isleseň, bugün senin gutuluş günüň. Ona iman et ve Hudaýyň gutuluşuna eýe bol. Eger sen Hudaýyň hakikatyny kabul etmek isleseň, ol senin kalbyňy, ol senin durmuşyňy bilýär. Eger sen ona yüzlenmek isleseň, ýöneki sözler bilen yüzlenip bilersiň. Hudaý senin öz ene diline düşünýär. Senin kalbyňdaky gözleglerini bilýär. Onuň üçin başga bir dilem gerekdir. Arap dili ýa-da başga dil gerekdir Hudaý bilen gepleşmek üçin. Hudaý biziň her birimiz bilen öz ene dilimizde gepleşmek isleýär. Sen ona kalbyňdan isleglerini aýdyp yüzlenip bilersiň. Bir näçe ýyl mundan öň haçanda men Hudaýyň hakikatyny düşünemne, men ona şeýle diýip yüzlenipdim. Ey Hudaýym, yaradyjy biri bar. Men senin öňünde günäli. Meniň günälerimi bagyşla. Meniň kalbymda şatlyk, dynçlyk ýok. Maňa şol parahatçylygyny, şatlygyny ber. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa İsa Mesih'teki wada eden baky ýaşaýyşyňy ber. Meniň kalbyma gel İsa, men sana inanýan öz halaskerim we Rabbim hökmüne. Ve meniň durmuşymy öz eliňe alyp, meniň durmuşymy täzele. Şol beren wada eden bereketlerini men durmuşymda emele getir. Men sana iman edýän. Bey Hudaýym, sana alkyş. Amin. Sen şu sözler bilen men yüzlenişim ýaly isleseň kalbyňdan Hudaýa yüzlenip bilersiň. Eger haçanda yüzlenseň, Hudaý seni bereketler ve täze bereketli ýaşaýyşyny senin durmuşyňda emele getirer. Gadyrly illeşlenmiz, men şu gün siziň bilen hoşlaşmak isleýän, çünkü bizim wagtymyz tamamlanyp barýar. Gelecek gepleşiklerimizde de Tevratdan öwrenmegimizi ýene de dowam etdireriz. Bugün bolsa goý Hudaý size pata bersin ve size öz doğruluk ýoluny, hakikatyny kalbyňyzda aýan etsin. Sizin başgaly ojaklaryňyzda bereketleri arzu edip siziň bilen hoşlaşýan. Hoş, sag bolun.